Gelinece? He? Bek yegen, berdi Murat yegen. Hakyky dogry adım tutýan sen näme gelinece? Salam. Salam. Daydan gerekdimi? Daydan gerek bolsa dukana gitdi. Bäguli gerek bolsa da mergenler gyy çykarýar, şoňa gitdi. He, daýda merekdi de. Daydan gerekdimi? Onda garaşay. Be. Toylar toya ulussun, balık nurunu seçsin, Baltiyarlık dövründe. Sağlandalar sağ salım, dost oğullar şatlanın, toy gününde şu günde. Toylar toya ulussun, balık nurunu seçsin, Baltiyarlık dövründe. Sağlandalar sağ salım, dost oğullar şatlanın, toy gününde şu günde. Tansirin toy olsun, şatlık gülkü köp olsun, Baltiyarlık dövründe. Salondalar sağ salım, dalsa olur şatlanım, toy gününde şu günde. Öylerimizde toy olsun, şatlık gülkü kem olsun, Baltiyarlık dövründe. Salondalar sağ salım, dalsa olur şatlanım, toy gününde şu günde. Tansirin bugün toy gününde, şatlanın bugün, gödül dünyada. Şirin şirin sözlerimden ayılanayım ben, gül yedim isinamaktan doymadım da ben. Şirin şirin sözlerimden ayılanayım ben. Bägül, bir mut ayak çeksene. Näme Bekki? Näme habaryň bolsa soň aýdyrsın. Dur aýtjak sözüm bar. Kerweniň ejesi. Näme kerweniň ejesi? Şu bäguli ýazarlap ýörtäşil Gyýlar, ýene Bekki mi gyýdy? Şol üten. Anny täşgelinece bilen şäherden gelen bir daýda, osmakçy daýdadan sen hakda bilip ýumuş buyurupdyrlar. Bar şeýlemişimdi. Yer saňa näme? Wak iýdin dinlesene. O kerwen üçin näl? Egerde biler bolsaň, dinle. Hor gün dukanyň ýanyna sen bilen gürleşip duran. Şo şöhrat diýilýän üçin bakymsyda sawçy geljekler. Näme? Owo, kerwene de şo şöhratyň gyýjygysy Gülnar alyp berjekmişler. Ol oýnamana şähere gitjek diýendir öýdýänmi? Şöhrady oba getirip seni oňa görkedenem kerweniň özi. Yalan sözlemesene yalançy. Wah, maňa näme diýseň şonu. Onsoňam kerweniň özi, öz ejetiniň osmakçy daýdalary gidenini bilmeýändir öýdýänmi? Baý bilýär. Özüm bilibem. Näme üçin sen ýanyňa atylyp gelýän ok, ha? Sebäbini häzir men aýdaýyn. Şöhrada sen ulaga mindir dip aýdanam kerwen. Ýöne sen ulaga minmäni gitdiň. Maňa şonu suraty düşürdiýenem kerwen. Atyl kerweniň öýesi suraty düşürdiýdimi? Owa şo diýdi. Näme üçin? Oy. Birden şöhratyň sawçysyny sen ýzyna gaýtarmakçy bolsaň, o sarlaryňyzda siziň ikiňiziň ulagyň ýanyna düşen suratyňyzy görkezäýmeli. Vesselam. Her sapar ýüzüni alyp goýber, ýa. Şonda da ýörsene gyz. Onsoňam ýene de bägül dursana. Veleli ýok. Ýzyna ýene bir gedekde oýlap tapar.
Hawa. Gelin mi? Mıgı? Näme diýdi gyzyn? Yok hiç de Goý sana. Ýene gownuňa diýdi. Yoklығы bekkidir de sen bir dar yörür de. Neymi şoňa ne evvel etmişsin? Keywani. Ay Keywani. Keywani. Ay Keywani. Ne? Keywani. Ay Keywani. Be. Bunlar nereye gittiler kanayı be? Ha gelin. Sağıma ne ördün mıydım? Hani bunlar nereye gitti? Yupalı mı? Ve. Bir ay edil ol. Yuvaş eline akıyalı oldu mu? Hani bu körpe nerede kıydım? Ha, ne düşündüm oydım. Malları ot veriyor mi? Ha, ay doğrudanım şu yuvaş elini görüm diyanım etmel. Neme? Ha Cuma. Ho watta. Han gel oğlum Merik. Ay. Yine dilmaz. Etmelmay. Selamun aleyküm atta. Ve aleyküm selam oğlum. Han enen nerede oğlum? Ha? Enen gayraqı ova cemaatti. Enen? Wi, enem. Kakan işe gitti günörtan gelerniydi. Kimin kakası? Wi, kakam işe gitti günörtan gelerniydi. Ay. Ecem dükkana gitti. Wi, ecem dükkana gitti. Hay. Bägul doğanmam işte. Doğanım, bägul doğanmam işte. Hay. Tapar gellem sport meydançağa gitti. Kovliğin içki daşkı işlerine geleceğim kimde koyup gittiler. Hay düşlüklü. Hay karakollu seni. Var işin bilen boluver oğlum. Bar gidiver. Mesele değil Ha, ata. Bar. Bollu mu? Nidilmez gerek mi? Ben gittim anlatam. Var oğlum bar gidiver. Hani kıydım senin bana bir azıcık yok çay demlep ver. Çay ver çeli. Ya Allah. Aman ağa. Ho! Selamun aleyküm. Wa aleykum assalam berdim raçal gowmy? Gowy. Armadı. Bar bolýardyň marma? Bar ol. Därläpsiňe. Nemene kerveni özep yordum. Kelwina hol ötrasynyň ýanyny görle sotaýda beçerip ýördi ýaňam. O traktör mü? Hawa. Surat alýanyň mamay surat alýanmy? Düşüreyinmiş var. Yo, düşürme gidiver. Soň düşüräy. He bolya. Sapar geldi. Ağam. Sapar geldi. Mümkün mü? Näme boldy? İşim Mart'ta. Aýdyber näme işiň bar? O neme? O maňa alyp beren eşigiň kim ana wara? Şugun son geýäýinne. Ýok diýdime. Kelläň ýerindemi? Ol täze. Bir gezegem gelmedik.
Men sana öňem aýtdym bir arşda gelirsiň diýip. Iskan ýaňmy ýagam? Olmasa kireyine beräý. Tölecekmi? Özüňe berilen sowgadan pul berip almaly bollay. Bolýar ýagam, geýäýno. Näme? Gyldyr örnäýsem diýäňmi? Näme diýäň ýagam? Turgunlaşyk ýazylym. Sport eşiň bam diýip soraýarlar. Olimpiada gatnaşjak bolýan. Alaýna ho. Borda, baralay. Ýöne seret kapalayma. Agamyň zordugyny öňe bilýärdim. Yap. Dowam edýär 90 kilogram agram derejesinde çykyş edýän pelwanlar. Ýaşy göreşgeýminde togalak onuň garşysynda gyzyl göreşgeýminde sesirme usulyny ulanmaga tiýinen Ruslan Eskerov maslyk togalak tarapyndan. Şu ýaşyň dowamynda biz togalak duşykda detine bir garşylaşyna may bermeden 60-ly kazanýan fursatlaryň şaýady bolduk. Türkmenistan Gorunluk Ministrliğinin harbi gullukçusu Togalak 90 kilogram ağırlığım derecesinde şampiyonluğun basagasında yeniş kazansa şampiyon başına ikinci orlamına tutulur. Ruslan Eskerov. Berekella Yurjubay, berekella. Ay, öwrenýän nägençe? Öwren ver. Ağın yatyrmy? Hawa yatyr. Yan masa oturmaga Tinaşty togalak ine yan masa oturup göçörme usuly bilen garşylaşyny ýeňmäge tiýenşe şu ýaşyň dowamyna tutuşykda ýeki gedegem häzirlikçi arkasyny ýerde girmedik. Pelwan togalak ýokary derejede çykyş edýändigini bellätimiz gelýär. Näme? Alay men garaşawmy. Daqnay. Ýöne seret 9-dandyr. Garaşaw daqnyp ýeňilip men masgara däýseň, gaýdyp menden zat almarsyň. Goýu, nämen guşaw, nämen kiman bolsa? Düýşüňde samrap ýatmada oýansana. Bular ýatyrjak galo. Ýene näme boldy? Ejeň bäguli hol bek çıkanyňa durmuşa çykarjak bolup ber. Sen bolsa zatdan habaryň ýok. Kime? Hol bek çıkanyňa. Bekden emir gewmy? Şonu aýtýanna, onda da ejeň onu öp arça çykarýa. Kakaň bilen ataňam garşy. Bägül näme diýe? Bägülmi? O çaga näme diýsin? Şol aglap ýörçi. Bekkä barandana, ho kerwene barana müňetse bowdur. Kerwene? Hawa. Wah, ayagym daşy gowy degip durýan. Jaňa deýin niýsem telefonum şu ýerlerde gaçypdyr. Tapmadym. Men gözläýin. Han ayam göreyim. Hani uzat, yuvaşykdan uzat. Dur. Bay Dur. Çiğişi vurapdyr ağam. Açyljak gelmedýän. Elleme. Şöhrat. Gel hani. Taptım. Kerwen gowaglan. Sada. Kakasyn urýada da gowa adamdy. Menim şonu aýtjak bolýanna. Hol ana täşdaýda bara. Kerwen üçin bägli gudoçuluk eljekmişin. Onsoňam hol gaýra kowadaky ana hoş diýilýänler bara. Şolum agty üçin sorak geljekmiş. Şu gelinler ay. Dünýäden habarlar bar. Han gelýärsinler wakaly. Menem äjimi tarabyna alaryn. Neme sapar? Men derrow çaý suwuň uruna çykaýyn. Kirwen. Eýbek. Army? Bar bol. Nirden çykdyňa ýüregimi ýardyň lo. Sana bir surat görkezmesem iň salmadym ho. O nämen suraty? Bay bo. Seň istatdan habaryň ýok eýdän ha? Nämeden habarym bolmalay? Bägülüň şohrada durmuşa çykkandan habaryň ýokmy? Ýok.
Onun ikisinin halaşýanlygyna näme baryň ýokmy? Ay koysan ay Bekki. Men sen ýeki gepiňe danynamak. Öň ömürgedek bulaşdyrdyň. Sonra sen petroliňe bermelim onuň bolýa-da. Inni ýene ömürgedek şöýdäýdi. Edil ikini etlemedi ala derin. Yer termederin düşdüňmi? Hemedan da sosa kädi was ýakyn bolar diýipdirler. Meh. Ene ananmasaň şu suratlary seyredip gör. Belki tanarsyň, he? Şöhrat bilen bägül özlerini suraty düşürmegi menden haýyş etdiler. Eltibem kerweni görkezdiler. Goýa biziň aramyzdan çykdyn diýdiler. Olar saňa hakyt. Gara çomagym diýdiler o. Wo. Kerwen, men senlikdirn o. Men saňa dostdur. Näme ýumuşyň bolsa aýdy ber. Vay agy, maýy ödül men sana näçe tapar aýtdym, çörek ýapmakan ilki suw çalmaly. Ana gaçypdyr, diýdim men sana. Barjygyň ýany. Wahy. Wy agy sona. Agy beýdip käý ýapdyrmasana goý, öwlenerde. Wy mahym senmi goý? Ahy ýaşlarda. Çağa ýumuşmy ýurde izinden hem ödüň ylga diýlenne. Han tur, beýdip oturma. Gele uren. Şunun etden öwrenjek eken. Vay, maýy gödürjan maýy ýaly gelinler. Dikýän kurtöleriniň dahyry, gün saýyn köpelip ada-wadasy tutuş ahala dollugy. Onyň adogry. Nan yapmanam öwrenerdägi. Salamu aleykum, mahum eylece. Älik salam Jumajan, gurgunmuň. Wy, agy sonu, sen bir Jumajan haçan öýürjek? Waq bägül jandyrmyşa çykaraýyn, ondan Jumaňa mugryna çykaryn da. Ay ne diýen ay mahum eylece? Ejeme ot bermesene. Ozalym ýaň diýinim şo gurunlurdy. Bolly köp gurulma, bar işiň bilen bol. Doğruda ho. Meňin täkil gullugym ýaty. 5 ýyl okamaly. Ondan soňam daýdan ýa-da garaşar oturarau. Agyt, kim gyda daýdamyň ýa-ýany? Jeren jallygy? O daýdamyň daýowy jerenmi? Şoňa asla döýlenmen. We, iýleraňa ýeti bilen o. Ana gördüňmi? Yeňil ulugam ma diýerler oňa. Şonu aýtsana. Bulam adam saýlan bolup. Kakana çeken damaryň gursun. Yapay. Bar itin gelin ber. Beýdip oturmada. Şoňa öýlenmen. Bägülem halama ýanyna dakjak bolup ýörsün. Käň gurulaýan, gurulaman git. Öýlenmeseň öýlenmeň git. Barbyr şoňa öýlenmen. Cuma kaka, bolya öýlener niýde ho? Bakana öýlen meni Maşgabady şähere gidersiň. Bor, şäherede giderim. Ýörjügem. Daýdalar, howa ulaşýar. Öýe girin. Ýadyň günnürde, ýaşam ýagda ýagy bererdi. Şon niýdene. Agyt, dogrudan ama howa bulaşyp başlady. Ýagjak gyşy. Hani.
Ağı gelin şu çöreğin yanmaka çıkarıştırayın ne? Ana ırkılan bişipdir. Çıkar yanmaka. Kanada çıkarış. Uy, on feňam gyz. Bägüllüýlerine ýadyma düşdi. Hani bir anna täç arada. Bägüljan sonra gyda gidip görmüş diýeşdim gyz. Ana täş sonra gyda gider ýalim. Näme men gyzymyň kimligini bilmeýän durmuşynmy? Geliversin. Edil izini yel çalmaka gaýtaryp goýbereýin. Menime diýenim goýgurtjak borun. Borlo sonuçan. Qaharlany vermesene. Gyýdyň yetişdi sorana midenem köpeli berer. Könülümüz aýdypdyra. Gyýdyň sorar mümküşi alıp gider bir kişi diýip. Wah olay diýýärleňem dogry. Ýöne her kiwenne çağasyny eklep saklap ýetişdiren soň bir awraýlyrak ýere durmuşa çykarasy gelýärdi. Dagy näme? Bolýala gyz. Henir gaý ýok, gopuz ýok. Gelseler geliversinler, görübersiz. Alhani, yür ikimiz öýe barıp gyzgynjak çörek bilen çay içeli. He, bolýar. Onda maýa gödel galanam özüň oňurursyň da. Elizan, sen mektepten gelýänmi ýa mektebe barýanmy? Öýe gaýdyp barýan. Ha, şeýlemi? Öýe gaýdyp barýan idene. Diňle, men senden bir haýyşym bar. Bitirmi? Hawa. Neme? Oňşeňiz bägül bar. Hawa. Nesgaty, hutşoň öz eline olsun. Göýdem hiç mi görkezämegin. Bam Elizan. Işin bitti öyle kerwen ağa. Hay berekella, bar. Kerwen. Sen beýle namarsyň öýtmäni. Näme oldy? Sen hedip meni anlap bildin. Şeý adamyň duýgusy bilen bir oýun edilermi? Dursana bägül. Men näme diýäňi düşünemem. Düşünürsiňmi? Ol Aşgabatly oglan bilen düşen suratym allaran bolup. Kime? Bikke. Näme? Dursana bägül düşünýärin. Maňa hiç de düşünürjek bolma. Ol Aşgabatdaky öýlerinde ýaşap ýören gyýdyňy düşünürber. Wah, men samsyk o gurwanlykda düşen suratymy görüp aňdymla. Dursana bägül, maňa da gurramaga maý bere. Maňa hiç de düşünürjek bolma. Gaýdyp men adymam tutma, inemme zat gudurdy. Ey diýmesene bägül. Ondan beýlek maňa inni gaýdyp hatam ýadma jaňam etme. Mene minni maňlaýymda kyny görer. Ejem kakam kibe durmuşa çykarsa şoňa da barar. Sen hakyky beýwapa kening. Beýwapa. Saçlarımı oynar yeller, şıvır şıvır yağış yağıyor, dans oynuyor kızıl güller. Ak yağışlar, ak çağmalar, ak buluttan düdüllünü. Gel seni yar, ya görüşüm, yaz yağışıma edilin mi? Penceremi
Sıcak yar Dans oynayan Kızıl güller Gelecek diýdi de. Şu at bir almasana. Maral. Ho. Wi mereden berdi. Ştoy qaydygy. Salam meret. Salam gıydlar. Salam. Hani beýul gelmedi mi? Bilmedim de. Gelecek diýdi de. Bir hili keyip ýokmy näme? Birinden gaty görünýäli. Maral, men beýul bilen gurlaşdym. Bekki bir da diýipdir, şeýledirler. Ýene de şu bekki. Haçan özüň gara çomok ýaly. Bekki diýseniz ne? Ger bolýar gıydlar. Görüşür. Bolýar, sağ olun. Yaşvarlar gelse başlarda çalsa Yaşvarlar gelse başlarda çalsa Yigitler dans oynasın Gelmeyler yaynasın Koygaları kaynasın Bugün dolsun toyunda Yigitler dans oynasın Gelmeyler yaynasın Koygaları kaynasın Ey burmun. Dostlarım götürün bağdan Kamusu düşmesin yardım Bugün açık gülüm koydum Evimize gelin gelin Bugün açık gülüm koydum Evimize gelin gelin Yaşvarlar gelse Başlarda çalsa Yaşvarlar gelse Başlarda çalsa Bekki. Ha? Näme? Ýene de öňküň ýaly beýul bilen kerweniň arasyny bulaşdyrýarmy? Nämäni? Nämäniň şatan aýdyp durna? Ýok, meni istadym edem o olur. Şu gedegem sen bulaşdyran bolsaň, onu menden gaty görme, düşündiňmi? Bolýa. Aýyrsana. Görüverer täl. Ece, oturmum. Wi geldiňmi oglum? Haw Ece. Arma göri.
Bar olece, bar ol. Neme mergenler qyys çykardy oglum. He, tuwelemi. Meretsan gelip gitdi. Sen sorady. Be, meret soradı. Özüm soň toy ýerine gitdi. Be, meret geldi diýsene. Ol gyçykýan ýerde näme işläp ýörkan onuň? Haneje men gideýin. Hani biraz sägin oglum. He. Otur. Akşam işten gaty giç gelen soň biýmada etmeýin idim oglum. Ýerdenem hiç tat diýmedim. Bunu örtan nahara gelenne arkaýynja aýdaýyn idim oglum. Näme hak deje? Näme oglum? Dün Şöhratjan bilen Uğurduň aýarlygyny Semennaýdan gelip gitdi. Ha, be. On maňa näme habar etmedik ha. Işleýän ýerim bilýär ha Şöhrat. Wah, olar bägüllere söz aýdyjy gelipdirler. Sonra gide üçin men olary Osmakçy daýdan ýanyna dalyp gitdim. Bägülüň sen bilen halaşyp ýörenni biziň dilimizden bir eşitmesinler diýdim bala. Çynymy aýtsam, dilimeme urilmedi bala. Be. Ece. Aýtman oňorypsyň. Düşünýän ýagdaýyňa. Ýöne bala. Sen ýüregiňi giň tutkungy. Dost ara düşenne parasatlylyk gerekdir balam. Bägülüňem seni çyn ýürekden halaýan çyn bolsa, onu olara öz aýdar oglum. Olaýsa edil bir aýdan ýaly bolmaz bala. Allah jan ýüregiňe giňlik salsyn näherne. Hey bol Ece. Alat etmesene. Ece. He. Sen ol çağa wagtym aýdyp berýän huduleň bara. Şonu aýdyp beräýdi. Wi oglum, ýigit çykypsyňa. Inni hudu nämäňe gerek? Ece näme düşünür? Şol huduleňi diňläsiň belýärdi. Aýda. Şeýlen bala. Balam batlanar, atlary hayvatlanar. Balam attan düşeyse, huvazi bulutlanar. Alli aylança akar sular bugunca alti kanat ağıyım yaraşgı sallanca Novodon Suçekirler kovodon Balami hiç süymedi Çıkıva gitsin ovodon biten ibisi dağda bir jerin gördüm Üz balamın yürüyüşi Tari balam tarğanna yatir yüpek yorğunna Enesinin hudeti kanat birer kalbina Huwa tubalan Alle
balam Uwe balam Ali balam yat balam Uwe Bir kere çay içecek bolsaňam, şol garaşy oturmalaydy. Bolýala gaharlany bermesene. Hol gaýra kowadan gurdannalara bilýänsiň. Vay, gurdanlary bilmeýänmem näme? Hadım soňky 5-10 ýylykda olaň awra ýartyp, häzirki döwrümizden öňe çykan adamy da ol. Ana şolar bize gudoçylyga gelýärmiş. Hay, şeysen ayt keýwany. Bolmasa bir Bägüljany özümizin külere berýällip, halis hok etdiň meni. Köçe sirip, surat alyp ýören ilk mannadan bir giýew barmy? Dodan sallap ýören bir hepbä ol. Biriniň gülýal çagasyna beýdimetene kakasy. Dağ ýal ýigit ýüzi gözü gülüp dur. Sen näme keççe lakamyň güne ýatyp aldyňmy? Hey sana hä diýdirip bolarmy? Gatam hä diýdirip bor. Ine gurdanlar gelse boli. Men hä diýjek. Olaň öňköýren ogullarym edil gurduň özü ýaly adawraly işleşip ýörmüşler diýip eşdýän. Ýogsa da olar entek gelen ok gyýdyňa söz aýdan ok ýer bugurruňlar nireden çykyp ýör. Erkekler wakan soňundan bilýärler. Ayallar goly öňünden bilýär. Bäýbe.
Nemeley başlyk, näçe gerek aýlanmaly ýene? Yöre çaltırap. Sen sonra görýär, düşüýdüm mi? Hop. Çıkı. Oh. Yaman kelme yok yani. Hani gel kerpiçler kalır. Ol yavaş. Senem haçan vursan uğuklap yordun. Haçan vursan uğuklap yordun. Senem işlay o, bir işlay. Nerden seni topar ýollaşdyk goýup durlar aýdy. Daňdan emmer eňir dawalyn. Geçen yıl yadıma düşer mi? Sen beni ne hili kötüp işlediptin. Mukamcan, ne oldu? Sen işlemeli oldun. Birden başlık gelip, ana ola işleyen oğum yat yerdiydi. Neyme cevap vereyim? El galtakıl 1 sagatlap ýetme düşüp berdi waýda. Doğru donum. Eli kaltaklı. 1 sagatlap mukammen ýerime düşüp berdiysem. Awa diýsen. Başlık. Hani ya mukam arayalıktılar? Mukam hani? Men ne bileyim mukamın ýerdidigini. Eýen 1 saat deriýdiňiz düşüp ber. Men hem mukamı görmedim. Ne hal vallahi? Hana da atsan, sen geliveri. Gel. Şu galtagalla. Ine. Indi men öňüme düş. Bor başlık. Yürü. Vay, bu ne vallahi? Galtagal öňüme düş. Ne vallahi? Yöre başlyk, yöre. Vay. Mukam? Ho. Oho, ýa-ni başlyk duran ya Allah. Mene başlyk göremek, men mukam. Mukamcan, meni Günür döýdän. Ho, sen Günür döýdän. Gaýrat et dedeň özüň işle. Ol ya. Men bir başlykdan ursa dalaýyn. Ho, sen dinjiň ala. Dinj almasam boljak däl. Sag ol Mukamcan. Sag ol. Net mukam. Şula olaydı başlyk. Gelen ýokary kal. Ene bardym. Kiçike. Ho başlyk. Gel senim ýokary kal. Bardym. Ana täçgençe, ün serýän molyn her sapar gelemde kerwanjan görünen okly. Geline jemem tapşyryp goýberdi. Kerwanjany, Anna täçi, Gülnaryň toýuny hökman çagyrdy. Kerwanjanam giýje güni şu traktory bilen başa gaýda. Bu günlere işleri hasam köpelli. Toýada ne diýip bolsa barar. Barın geline barın, hökmanlar. Ayu gelinler, maňa garaşyp çyk oturmasyňyz. Howala. Gelewer aýça. Gurgun oturmasyňyz. Şükür Hudaýa. Alhany bir käde çay içip otur. Vay çay içip gelýän. Gapçyň karny dokdy eşitmänmidiň anna täç? Ona eşitdim. Aýça dogan, yerinde näme habar? Gurtmy tilkimi? Hey men baran yerim tilki bormay. Gurtdyryn. Onu şeýle. Dinle. Gyýdymyzyňa tertibini, häsiýetini, görüp görmegini öňüne düşjek ýok. Ýöne. Ýönesi näme? Bolaýsana. Ýönesini ejesi gyýdyny özüninkilere berjekmiş. Hol günki biziň howlymyzda surata düşürip beren bekke. Ana şoňa. Kakasym, dogonlarym karşymyş. Näme ogyz halaşýarmyşmy oňly? Ýok, ýigrenlik şolmuş. Hudaýa şükür. Ýöne. Inni nämeň ýönesi gyz? Nemele? Ýönesi näçe tiz söz aýdyjy gelseňiz şonça gowy. Şey diýsen agy. Gyýda dogon garyndaşlarynyň hyridar köp.
Tizleştirin. Tamdıra kızına yap deyipdirler. Bu hoş habary uğurtdur çepere de tiýdirek ýetirewer çemenjan. Bor gelneje hökma. He, onu menem turoyun. Barmaly yerim, bitirmeli yumuşum ken. Onna sağa otur gelneje. He, yürü Orda. Ýolagçy ýolda ýaxşy diýipdirler. Oturmaly keniňizde. Yene verdi, toyda görşeli. Hagaman oturun. Sağ bol Sağ bolun gelneje. onna. Sağ otur. Beýul salam. Salam. Kerwen. Oho, Oldu. Meret, geldin mi sen? Oo, geldim. Yeri, näil? Yaxşı, oy, elbette. Aydymy gaty gowy aýtdyn, boldy. Ay, arkayın var. Azjak bayram geçiriz. Sağ ol, sana da Huda Sağ ol. Kerwen. Gördün mü? Gördüm. Gel bolya. Ne diýesin? Bolya, o babaranga görüşür. Bolya. Bolya. Men oturjak. Oturuver, otur. Assalamu alaykum, eziz adamlar. Rızkal berekedin, bolçuluğun bayram bolan galla bayram bilen ähliňizi tüýs sürekden gutlaýar. Gahrman arkadaşymyzyň bolçuluk mekanymyzyň gün-günden gülläp ösme uğruna alyp barýan işleriniň netijesinde owa hojalyk puwdagy buýsonçly ösüşlere eýe bolýar. Halal kesbinden kemal tapan edermen merdana gallaçylygymyzyň zähmetine uly baha berip hemme taraplayın zähmet söýür daýhanlymyza ýardam berýän gahrman arkadaşymyza tükönüksiz alkyş aýdýas. Hormatly prezidentimiziň bi himayet gollawlaryny, taýsy tagallalaryna jogap hökmünü zähmetkeşlerimiz ýyllan-ýyla bugdoýdan bol hasyl alýarlar. Hut şoň şüýnüm galla bayramynyň dabarasam ýyllan-ýyla belende galýar. Çünki hormatly prezidentimiz zähmet çekmäge, gurmaga, döretmäge, ähli mümkinçilikler döretmek bilen zähmetkeşleriň armasyny ýetirip durýar. Has tapawutlananlara gymmat bahal sowgatlary we şah serpalaryny ýapýar. Bularyň hemmesi halkymyzda uly kanagatlanma döredýär. Ruhlanlary üstünlüklerden üstünlüklere ýetirýär. Şah serpaýyňyz gutly bolsun edermen gallaçylar. Bayramlaryň başy galla bayramy. Ýaşaýyşyň ödeni nury bar sende. Köňülleriň joşup galla bayramy. Berekediň örkü gory bar sende. Çäziňe bereket, mehriban halkym. Harmanyňa bereket, ey daýhan atam. Bugün yerden önýär, tylla dürdänen. Kuwwatyna kuwwat, goşulýa watan. Salamu aleyküm. Wa alaykum. Gowadyň alyp gidibermedin. Bor. Bir gowa aýdym aýdyp ber. Bor. Saňa aýdym gowa aýdýar diýerler. Ha, boram, aýdaýar. Hadi. Adamlar, galla bayram münasibetli bayramçılık konsertimize başlayas. Unutma, yerine yetirýär Kerwen Mıra... Nurana yıldızlardan uğralan umman, aýlanya çarxy pelek bir ýerde durman. Mehr süýgü hakda, gözellik hakda, bütün bu älemiň yaradılışı hakda sözlesin, gur versin, durmasın dymman. Yıllarımlar çakıp ses edip asman, iňipdir ýokardan bir baba daýhan.
Anlatacağız. Anlatacağız. Nur ýakdy. Men sizden habar tutayım diýip geldim. Näme? Yaraň okmy? Şuna bir hil uğrum ýok. Şu elim ağrıp dur. Hani men var göreýin? Hain elin ağırmaz. Alada köpe diýen anlatýar. Men mıdamat edin araňyzda ahyry. Kerwan alad etme. Olunny yigit çykypdyr. Bolýa. Men gideýin. Nur ýakdy. Inni nire. Men geler duraryn anlatýar. Ece? Ece? Wi, balam. Ne yaramacak bolýanmy? Yok oğlum, men gowulu. Yönü gysar aýdymly. Sen näme giyinipsiň balam? Ece, men Aşgabatda gitjek. He, Okuwa Sinaga barmaly. wi, iýem ýetäýdim balam. Ho Ece, wagty ýetdi-de. Ne yaramacak bolýanmy? Yok la balam, men alat etmesene, men gowulu. Şeýlemi? Onda men arkaň gidiberjek Ece. Arkaýyny git oğlum. Bor Ece. Bolýa balam. Alat etmek nece? İşleň şowlu bolsun balam. Sag ol Ece. Bolýa, jaň etgin oğlum. Hökman jaň etdirýärm. Bar balam. Tagaman mark gel. Sag ol Ece. Özüňe teretgin. Sag bol oğlum.
yaqin Yar uğruna ürtenip Bullum min gepe yaqin Yar mehri mana yaqin Barın aydın şol yarey Yüreğim para parey Ah barın aydın şol yarey Yüreğim para parey Beğul? He? Uy, näme ağlayan? Näme boldy? Ay yokluq ennece. Ýöne birden yüreğimiz aýtdy. Ay yok. Han dogryň aýt. Näme bolýa? Gennece men. Men kerweniň göwnüne hökdügäýdim öýdýän. Ala detme. Eger söýýän olsa hökman bagşlar. On soňum ana täçenje udoçuluq eljekmisin. Çynyňmy gennece? Sen nerden bilýän? Bilýän-ne? Gennece, onna bikiň aýdanlar ýalan nähe? Elbetde ýalan. Şu bikkeni oýsana. Ol öz bähüýet üçin seni allandyr. Ine görersiň. Hemme zat gowy bolar. Belki şeýle bolsunna. Sapar gellem, men öz jigimiň tarapynda duraryn edi. Şeýlemi? He. Vay gennece, sen meni begendiräýdiň. Ine gennece seret. Bolýarmy? Nähil boljakmy bar? Tugöleme. Gül ýaýdylaryň agyn. Idil surat çeken ýaly däýipsiňe. Bagtyňam idil elişiň ýaly ogadan bolsun. Ne diýen ay dost? Yettim dip gelmeň geçdiň ay. Kän garaşdyrdım ay dost. Qara. Oň taplan. Ýaşy. Näme beýle eglendiň ay? Ay o taýda bir biriniň ulagda ölüpdir. Öden diňe sürü bilýän eken. Soňa kömekleşdim ay. Şeýet etdiňe gowurýan dost. Ýöne sen bilen başga gurrum bar. Näme gurrum? Beýul elleň dip barýar. Gurdagy şöhrat üçin uduçylygy bar ýa beýullary. Habarma dost, ýöne men näme deýin? Beýulyň özi aýdara halys şanyma diýip. Oho, beýulyň olar, daşyna üçüp geçdiler. O da alcırap, yok diye bilmese. Şuna ne edecek? Beğul get bilmem oturacak kıyda. Neyil olayında olaydar. Yok diye. Aydı bilmedik yağdayı ne diyen ben sana. Ay onu men bilmedim dost. Bilmeyen olsam, sen öğünün var mı? Heğden öğüdün mü? Yok ho dost, men uğur dağın yüzüne gelip bilmer ne? Adam öz sevgi için, öz baxt için görüşmelidir. Dost, sen eğer laçın kuşa öğülmeli vaktin geldi. O laçını öğrenmeli ben kakamın oruna duran yaşının üstüne topulup bilmer ne? Yok dost, men bunu başarman. Olara sen söyleyen kızın üstüne topuluyorlar. Ana, üç baryalar. Sağolçuluk ve ağolçuluk ikiden bir zat değil mi? O meret düşün. Olur topulmağa varan ok, olur tüdaydısı var yalar. Berde iyilen çıkar yalı hiç zat yok. On soňum men şuhradı. Sağolçuluğun iyiliğine kaytar deysen. Olum yok deyse. Men maskara bolmormy? On soňum o meret sen bir zat düşün. Beýuly kiminiň aramyzda 3-4 oýnan sözden başga hiç zat yok. Söýgü näme? Söýgü bu beýuly kiminiň ýüregiňizdäki bir sir. On soňam ol sir men hemmekçe paş edip bilmer ne? Dost düşün. Beýul biriniň gulýaly gyýdy bilýänmi? Oň awraýy men bagtymdan ýokardadyr, şonu bek bellegin. Gelsi gurrunlar goýarlar meret. Ondan dost, öz söýgüňi, öz bagtyny elinde gidirdi. Şeýtde dur, garam kıyalık var.
Çeper, salam alik. Uy, Suraycan, geleweri. Salam çepergence, qowmy ýagdaýlaryňyz. Salam çepergence. Salam ence. Sagaman oturman. Suraycan, geleweriň gaýdylar, gowum ýagdaýlaryňyz. Otursana. Tüweleme. Şu tapara sen gaýdylaň adyny dogry aýtsam gerek. Sen Aýjeren. Ýok, çepergence, ýene ýalňyşdyň. Men adym Aýgözel. Vay, Suray. Hirgide gaýdylaň adyny ýalňyş ýanyna. Onna sen Aýjeren. Ýok, çepergence, men adym Maýsa. Menki boljak gelýär. Meni hilmedin Aýjeren niýe? Ödüň nädip atlaryny ýalňyşman tutup bilýäňiz? Hey ýalňyşmazmyň. Ýaňy öwrenşip başladym meni. Agaýy çeper, surat görüp oturman gaýy. Howala. Gülnarjanyň toý suratlaryny synlap oturdym. Gaýjaşmy göresim gelip gitdi. Gülnarjan ýok bolun öýün boşak galan ýaly Suray. O maňa hem çağa, hem jor eken. Dogrudur. Gaýrat et, bagty bolsun. Gapyňdan aglap gelmese bolýar. Şeydi jor, şeydi. Onna da ýüregim ysıp durda. Wah ene şu gaýjaşlygy durmuşa çykaraňda bilersiň. Wah özüň bilýän, kakalara uzakly gün işdi. Şöhratjanam işden sapanygy owa algaýa. Basymrak öýürüp öýe gelin getiräýmesem, ýök özmöýdi, ýüregim ysýa joraja. Dogrudur. Meňe maktyp göresim gelýär. Nesip bolsa gelinem geler, agtygym geler. Agzyňdan Hudaý eşitdim. Hanagy çemen görünýärdiler dün. Gaýtdym ýa öýlerine. Basym gelerler. Men olar Şöhratjan üçin owa gudoçylygy berdim. Şeýlemi? Bula gowa bargy? Ho. Diýmek Şöhratjany öýerjek däsen. Nesip bolsa Surayjan. Belki bir hoş habar bile gelsinler de. Gelerler nesip bolsa gelerler. Men özümem gitmelim bolyn. Gülnarjan mehmançylyga geljek diýdi. Şolar garşylaýyn öýde galdym. Gurdum näme? Çemen bile anna täç, kakamdagy ýanymda bolsa bolýar diýip, ay garady men goýup gitdiler de. Jorajan, sen gaty bagtladym. 8 çağany ösürüp kemale getiren üçin hormatly prezidentimiz ählamatlyklary bolan köşk ýaly jaý sowga detdi. Toýly jaýlar bolsun. Sag bolun. Arkadaňymyzyň ömrü uzak bolsun. Jany sag bolsun. Şeydi. Uy, gurruna kellem gydyp men saňa çaýym hödür etmendir na Suray? Alany? Aýgözel şunu gördüm. Al çaý içip otur. Gelip durmalla şey dip, men ýeke galan, ýüregimin ysýany bilýäňä joraja. Al çaý iç, al bana. Men durjak diýipdim. Bäý ulýaguly, ýagşama ýagýan eken. Ay ýagda diňerde. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Burada var sizmi? Hawa. Burada var. Sizi bilen bir kayıt gururum var. Aýdy berinim diňleýän. Eger kyn görmeseňiz çetrak çykaýyn. Ýörenim. Gel. Aýdy ber. Anlaga. O ýigit tanadyňmy? Ýok, tanamadym. Birine neňde diýen boli. O däl ödýän. Ay, terekeçilen bir ýeri bolaýmasa. Ha, şeýledirler. Gurrumy özüň başladyk mı? Ýagdaýa görä. Ordun ýanyna duran kim bu? He, bu Meritjan. Kerwenjanyň dogdy. Aho, gurt oglum, köpeklenjekmi? Ýok, häzir bar ýa. Şey diýdin eýni. Hawal. Biz ýöne gudoçylyk goýulsun aýdy bilmer. Bolýa sawal. Gurt, ýöräli oglum. Bardım kaka. Uloga mini ver. Gaty giýjak almaly gurt. Giýjak almarda ulagla. Hani ýörüň. Men warkam ala ditmegin. Bolýam gyýdym.
ine gelýärler. Şeylemi, onu ocağa hiç bar. Ahayız geldiler gördün mü? O gördüm nece. Alat etme, hemme zat gowalar. Ine görürsün. Geliverin, geçiverin. Geliverin. Ha, geçiverin yaşlılar. Esselamu aleyküm. Salam alik dayı. Geçin hadi. Oturun yaşlılar. Geçin oturun. Salamu aleyküm. Ya, bismillah. Hakallar sağlık halini çık. Şükür da. Şükür. O bağlara sağlıktır da. Dedim sağaman gezip görmediniz. Valla sağlarım vurun mu? Avu, gayet. Bolu bil ya. Bayağı köş. Kaka, ata, başka gerek zat var mı? Yok oğlum. Gerek bolsa verdim daydart oğlum. Şurada meydanım, o çöpe yaşı. Kalabadan son burada. Ötün yakana olmadı yani. Bäwul. Xridanına köpölünür. Sene binde berkiraf kurmal wagtyň geläýdi öýdýän. Bar gitsene. Niye edip durgay? Sakallaşlar soraşı verin. Sizden raýdy verin. Şükür dayı. O vagara hemme ýaýry ulan. Şükür dayı, sen sağaman oturmuşsun. Enim seni bilenem hemme de sağ gurgunluk mudur? Dur dağa. Ana abi ben sakallaşım. Ögül ýaguly. Biz owadan. Ine sağımda turanım. Urtsal, men oğlum. Urt Annaýew, telekesi. Eşdensiňle. Eşdiýär. Tuweleme. Ine bir de men ul oğlum Kıyascan. Gatowy. Sonra verin. Durdağa, Kıyas. Obodaşyňyz Nuriýagdyna tanaýansyňyz. Meňe köne dostum ol. Özümde näme gowluk bolan Nuriýagdyň ihlasy bilen boldy. Neresi köp babatda bizden ökdedi. Özüm tüýs halipaçylyk üçin doglan adamdy. Ömrü gysga kenne benden. Obamyzyň syýlagly adamydy. Nuriýagdy pagyryň çağalaryny özümkilerden aýry göremok. Kerwenem öz ýanyma iş aljak. Oňar ýaňy ogul. Sakallaş. Siz hakda da, oğlumuz hakda da köp gowurunlar eşdiýär. Sağ bolun Durdağa. Maşgalaňyza daşyňyzdan owup berendir. Her kim size meňde de armany ýokdur. Durda. Gowurdy ördü şöhrady gör. Edil bir almany iki bölünýär aky. Kakasynyň elini ýöretjegini şol tüweleme. Matumul atamyda aýtmışlaýyn, oğullar döwletiň başy diýlenine. Nuriýagdy bilen gurdyň dost bolşýary. Oň oğul Şöhratjan bilen meň oğlum Kerwenjanam dost. Şöhratjanyň daýal boý siraty bar. Ýokary bilimli. Dili süýçi, özüm hünärli ýigit. Tuweleme. Durda. Bir de yitigimizi gözlek geleniriz. Aýdyp oturuň öwliýa gulagy. Aýtsak garnaşlyk açaýlyk geldik. Inha gowurdyň öýde maýdar galanlaryny. Şöhratjan Aşgabatdan gelip Kerwenjanan habar tutup gelip gidip dur. Elem sowgatlyja. Dili salamly bir asylly ýigit. Dogry. Hawa Durdağa. Men aýtjak bolýanym, inha biz anata çeňem bilen Nuriýag dostum ogly Kerwenjan üçin söz aýtmany berler. Durdağa, Kıyas. Bide habarymyz alsaňyz şo niýet bilen geldik. Kerweni öz oglum ýaly gowy görýän. Şoň üçinem toýuny başdan aýak özüm sowjak. Hemme çykdaýjylarynam özüm çekerin. Näme diýip durgy? Nesip bolsa toýlarynam iýlinkiden kem etmerin. Urt, näme diýip otyrsyň? Kaka, hemme zat gül ýaly bor. Alad etme. Haydi ver oğlum. Ay näme? Dilemek sizden. Jogabyny aýtmagan bizden. Soraşaly, iýdeşeli, maslahatlaşaly. Eşitdiňmi ence? Gyýdymyň özüne aýdaly.
Ynha ejesi ba. Doganlary ba. Bir netije gelip razy bolsalar habar ederiz. Şeýlem kaka. Bolul ýaul. Be. Hanonno goňuňda geňeşik görüň durdagy. Kıyat inim. Kapyňyzy toý diýip açalyň. Onu näme durdagy? Ruhsat bolsa bize turup berjek. Ruhsat Allah'dandır. Ýogly, hany bir dilek edip ber. Endille mendille gurulu verin, düzül verin. Allahu ekber, toy olsun, toyunuz kutlu olsun. Hanonno ýogly, turup bereli. Ana habarlaşıp dur. Aýtdym amin. Bolýa durdagy. Bolýar onu sağ olun, sağ oturun, toyuňyza gelelim. Owa, onu habarlaşyp berdi. Sağ oturun. Bolýa durda, kıyat sağ olun. Hey, bek çıkın! Bek çıkın! Hey, bek! Nira ittayol? Eyvay! Eyvay! Oho! Bek çıkan! Ne çukura kaçaydın? Gözün görmedi mi? Gülüp durmadı çıkmağına kömek et. Vah kömek edecekli. Uğrunu tapamak çukur has çuğurağa kaken. Cuma! Oh, Cuma! Näme otaydı? Ay bir mal kaçıp dur çukura. Mal? Owa. Näme diýen o? Ay näme bek çıkan çukura kaçıpdyr diýenni. Kim ol? Meret. Şolum göz agyrty alyp bir ýerlerden çykýar o. Kimin maly kaçıpdyr? Oho! Yere o dost. Yakma düşersin, gazıma düşersin diýileni bolupsyň da. Ahir düşmeli ýeriňi bilipsiň ha. Inne akyllansaň gerek. Meret, bu odalan bir kim akylly. Bay. Bu mi? Kim akıl bolmasa bara? İki adam arasına kara çömek olur mu? Meret, kerwenden ötün soramana barýadym. Ha, şeýle mi? Owa. Eger bu akylyny aýlanyp ötün soramana barýan bolsa, onda bu pehlewany çukurdan çykarly. Cuma, kömek et maňa, ýör. Ýör. Gayrat edip kömek edäýin-de. Eýwek. Geçtin mi dost? Geçtim. Kutlayan.
Sağ ol dost. Men sana aýtdym ha, finlerden hökman geçersin dip. Sene ölik enin dost. Oo, men adım Meredo.